Sonra gahraman arkadağımız Panter Milli Golf Klubuna geldi. Bu yerde gahraman arkadağımız mehirli garşanlı. Hem de golf klubunun vekilleri gahraman arkadağımda meydançaların quruluş ayratenlikleri, onun öz bolşu şertleri barada gurrun berdiler. Bilinşýäli, dünýäniň köp ýurtlaryna bolşýaly, Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna golf bilen köpçülikliň meşgullanmak üçin ägir türlü mümkinçilikler edilýär. Gahraman arkadağımız meydançalaryň abadanlaşdyrylyş we kil derejesi bilen tanışyp, Aşgabatda hereket edýän golf meydançasynyň ýaşlaryň söýgüli künjege öwürlendigini bellädi. Yurdumuzda golf meydançalarynyň sanynyň artdyrylmagynyň millişdirilýänini aýdyp, gahraman arkadağımız bu orada oňun tejribe toplan Amerikan hünärmenleri bilen hyzmatdaşlyk edilmegine uly gyzyklanma bildirilýänini bellädi. Golf klubunyň wekilleri Türkmenistanyň golf sportuny ösdürmäge bolan gyzyklanmasyny belläp, türkmen kardeşler bilen tejribe alşmagyň we birlikdäki golf ýaşlaryny geçirmegiň öýlerini bildirilýän hormat hökümine kabul edýänliklerini bellediler. Şeýlekem gahraman arkadağımız St. Hill Crane Golf Club okuw türgenleşik merkezinden tanışdy. Bu ýerde dünýä badaryna uly istek bildirilýän dokument anagatna degişli önümleriň sergisi ýaýlanlandyryldy. Onda arasda nak yüplüklerden taýýarlanan sport libaslarynyň dürli görnüşleri görkezilýär. Sergide görkezilýän haritlaryň köpsiniň sportyň dürli görnüşlerini, şol sanyna golf sportyna degişli önümler bolup durýar. Şunda golf sporty bilen meşgullanýan türgenler üçin niýetlenen libaslaryň köp görnüşleri sergide mühim orna elýär. Munyň özi kompaniýanyň golf meydançalaryny tasamalaşdyrmak we gurmak işleri bilen bir hatarda golf sportynyň serişlerini we bir ugry bilen meşgullanýan türgenleriň libaslaryna aýratyn ähmet berýäniniň aýdyn subutnamasydyr. Bu bolsa kompaniýanyň degişli ugrular boýunça alyp barýan işleriniň toplumlaryň häýeti iýdigini alamatlandyrýar. Ma'lum bolýarly, ýurdumyzyň dokma kärhanalarynyň arasçylygy we ekologiýa derejesi bilen ýokary halkary görkezlerini dol alaýyk gelýän önümlerim dünýä bazarlaryna uly istek bildirilýän we geçkinli haritlar hökümine ikrar edildi. Munyň özi ýözüşleriň benetliklerini tarap, anamly gadam urýan ýurdumyzyň dünýäde meşgullyk gazanan haritlaryny öndürýän ýurt hökümindäki derejesini pugturandyrýar. Bir orada Amerikanyň Birleşik Ştatlary bilen hyzmatdaşlyk pugturandyrmak meseleleri dogrusyna durulup geçildi. Ödara harit dolanşygyny amala aşyrmak ykdysady ösüşlere giň ýol açar. Bu ýerde guralan sergi çäräniň many-manyň taýdan baýlaşmagyny şertlendirdi. St. Hill Crane Golf Club okuw türgenleşigi 1990-njy ýylda açylyp, häzirki wagtda köp gelim gidimli ýerleriň biri bolup durýar. Merkezde türgenleşik işleri sanyl gomyň mümkinçiliklerinden peýdalanmak arkaly geçirilýär. Şeýle-de merkez tebigy aýratynlyklaryň häsiýetlenýär. Gahraman arkadağımız merkezin mümkinçiliklerine ýokary baha berip we burada hyzmatdaşyň netijelik häsiýetini belledi. Golf sporty häzirki wagtda dünýäde uly meşhur sport görnüşleriniň biri bolup durýar. Bu sporty ýaşlaryň arasynda da uly gyzyklanma artýar. Ýurdumyzda da golf sportyny ösdürmek meselelerine aýratyn ähmet berilýär diýip gahraman arkadağımda aýtdy. Bu ýogry boýunça hyzmatdaşyň geljek urlaryny kesgitlemek wajypdygyny aýdyp, gahraman arkadağymyz ekologiýa abadançylygynyň mühim şertleriň biri bolan golf meydançalarynyň köpçülikligiň gurulmagynyň adamlaryň, şol sanyna ýaşlaryň saglyklarynyň berkidilmeginde mühim orun eýleýänligini aýratyn belledi. Şunun bilen baglykda iki ýurduň arasynda beýleki urlar bilen bir hatarda sport, has takygy golf sporty boýunça gatnaşyklary pugturandyrmak üçin wagtyň synagyndan geçen netijelik gural höküminde golf meydançalarynyň ähmetini ünsürli. Gahraman arkadağımız Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň golf klubunyň wekillerine üstünlikler ardy edip we netijeli duguşy üçin minnetdarlyk bildirip bu ýerden ugrady.